Assalamu alaikum hormatly izleyiciler. Men jurnalist Allamrat Rahimov. Bugün 2020-nji ýylyň 28-nji ýygyny. Bugünkü gepleşigim şo soraw jogap gepleşimiň dowamy. Ýadyňyzda bolsa, 2-nji ýygyny şol izleyicilerimizden, dinleyijilerimizden gelen sorawlaryň belli bir bölegine jogap berip çykyş edipdim. Onam soraw jogap gepleşigi diýip atlandyrypdym. Indi şondan soňky geçen günüň dowamyna ýene de izleyicilerimizden karyan üstü bilen, kommentariýalaryň üstü bilen ýa-da hatlaryň üstü bilen köp sanly sorawlar gelip goguşdy. Şolardan saýlabyra galyp jogap bermekligi makul bildim. Hemme sorawlara jogap bermek mümkin ýalga ynansak da, belli bir bölegini men indi gepleşiklere de goýdum. Esasrak sorawlar aldym, olardanam köpüsi gaýtalanýan sorawlar. Indi şuňky gepleşigi men şol Türkiýede okuyan türkmen talipleriniň bir toparyna gelen bir ýüzlenmeden başlamakçy. Olar şol Gurbanly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow ýüzlenip bir gyzgaçyk görüp ýüzlenme ýazypdyrlar da. Şonam menden haýyş edipdirler okap bermegi. Bu ýüzlenme şeý diýip başlaýar. Biz Türkiýede okuyan bir topar türkmen talipleri Serdar Berdimuhammedow ýüzlenýär. Serdar, häzirki wagtda dünýädäki iň soňky gutaran adamyny hem kakaňyz Gurbanly bilen diňeşdirsek, onuň kakaňyzdan has ygtybarly we hormatly awray bardyr. Siziň däýädiňiz köpden bäri pikirlenip we ýerlikli karar berip bilmeýär. Diňe bir döwleti dolandyryp bilmeýändiga dälle eýsem ataňyz düýbünden paýhasy we lowky taýdan pikirlenip bilmeýär. Begerem ol gaty syrkaw we ukypsyz bolmaly. Ol bugün bütün dünýäniň öňünde hakyky samsyk ýaly millet üçin maskaraçylyk ýaly bolup görünýär. Maşgalaňyň awray üçin, türkmen halkynyň awray üçin wagt ýetirmeýän geljekki betbaşçylyklaryň öňüni almak üçin Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesinden çekilmegine, az ulugan bolsa awray bilen gitmegine ýardam edin. Biziň sesimiz diňlenir diýip umyt edýäris. Hormat bilen Türkiýede okuyan türkmen talipleriniň bir topary diýip şeýdipin ýüzlenme ýazypdyrlar. Buňa bizem goşulýas. Dinleyijilerimizden, beýleki dinleyijilerimizden, ýyldaşlarylarymyzdan goşulýandyr diýip pikir edýän, umyt edýän. Indi sorawlara geçsek, her hili geň taň sorawlarym gelip goguşýar, çekliklerim gelip goguşýar. Şolaryň käbirlerinden men okap bereýin, o käbirlerini okap bereýin. Içinde bir gülkünç sorawlarym, çekliklerim bar da. Olam näme ilatyň halkyň içinden gelýän nemeler, şoň üçin olaram men siz bilen paýlaşyň diýip ýanky ýerlikli tapdym. Men şolardan biri şeýle diýär, sen diýär oturujyk diýär, indi bir ýadatdy arkaňdaky oturuş diýär, Ferrari maşynydan gopurlyp alan oturujy meňde şonu ýok etip bir ýazypdyr da, ýyldaşymyň kommentariýalaryň birinde. Indi şol ýyldaşymyz aýtjak bolýan, şeýle çeklip diňe sizden gelip goguşdy, eger bu oturucu halam ýan bolsaňyz, onda birden iýerseňiz men höweslenip söz berýän, siziň iýerjek oturucunuzda oturmaga söz berýän, şoň üçin hem sizden oturucun gelmegine garaşýan. Ýene bir ýyldaşymy ýazypdyr kommentariýalaryň birinde, arada şol videolar bir video ýazgymy aşagyna sen sakkalyňy ýok etdi, sen sakkalyň homoseksualistlaň sakkaly meňde ýazyp ýazypdyr. Ol ýyldaşymy da aýtjakladym. Egerde siz şu aýdýanlaryňyzda bir spesialistlaň bilermenden bir pikirleri bilen, şu urdaky bilermenden pikirleri bilen delillendirip bilseňiz, şu arada bir ýörüti dokument uğratyp bilseňiz, onda men oň üstünde pikirlenerin. Şoň üçin sizden gelip goguşjak dokumente hem spesialistlaň pikirlerine garaşýan şu homoseksualistler edilmeýän hakkaly götürmeli düşün, şonu delillendirip bilýän spesialistler bar bolsa, onda men şonu diňlemäge taýýar, şonu pikirlenmäge taýýar. Inni has çynna kaýrak sorawlara geçsek, özüni House diýip atlandyran bir dinlejimiz kommentariýa bölüminde şeýle soraw ýazypdyr. Şu ýylyň 9-njy maýynda Türkmenistanda ýeňi şunu bellenli, Orsetden delegasiýa geldi. Näme üçin imenna bizde parat geçirdiler. Prezident özüne soraw beren okmaka birden koronavirus ýokuşaýmasyn halka diýip. Şol parat geçirilen wagty koronavirusun alamaty kän ýokdy. Dogrusyny aýtsak, menem gyzyklanıp görüp şu tanışly işlemme jaňa diýdim, şu maýyň başlaryna bolin
Yani alamatları yoktu. Şu koronavirüsün şol öýken şişme keheliniň alamatlary ne şu ýugynyň başlarından bäri vida çykdy diýen ýanky pikir barda. Men özüme liçne öz şahsy pikirimi aýtsam, çok geçirilen para sebäp bolanlar diýip men hasaplamok. O sebäp para ha men bilişime görä Belarusyada da geçirildi. Ýöne Belarusyada şu paratdan soň bir öýken şişme keheli gatyr ýaýrap bary, ýaýrat diýip bir halkyň içinde hiç gurrun ýok, maglumat ýok. Belarusyaky görkezjiler, statistikaň görkezjileri beýleki karantinne oturan ýurtdan görkezjinden ýokary däl. Täjikistanda da geçirildi. Täjikistanda da koronawirusyň statistika görkezjileri gatyr ýokary däl. Şoň üçin men pikirimçe şol ýeňiş bayramynyň bellenmegi yerlikli zat onu bellemeli. Biziň ata-babalarymyzyň hormaty üçin edildi diýip men hasaplaýan. Hormatyny saklamak faşistik basywalçylardan bizi goran, topraklarymyzy goran, batyrlyk edermenlik görkezen ata-babalarymyzyň sarpas üçin edilen bolsa şol iş, şol ýeňiş bayramy bellenen bolsa, men onu yerlikli diýip hasaplaýan. Ýöne bu taýda koronawirusyň ýaýramagyna ýeňiş bayramynyň bellenilmegini günäkärlemeli däl. Häkimetliň umumyň saglyk ulgamyny alyp barýan siýasatyny günäkärlemeli. Ol sebäbi ýurduň içinde, halkyň içinde bilişimiz ýaly inçe keselem ol ýaýrap otyr. Hepatit keselem, gyn ýaýran keselem biri şondan hem adamlar men tanyşyl işlemem ýaşlaň içinde ölüp gidenler bar. Şolar ýaly keselemler. Sebäbi spesialistler ýetenok. Ondan medisina urundan berilýän bilim gaty pes derejede. Alınýan tehnologiýalar medisina urundan günwatardan getirilýän tehnologiýalar ulanyp bilenoklar. Häzirki zamanyň talabyna görä işläp bilýän spesialistler ýok. Şo tehnologiýadan peýdalanyp şolary ulanyp bilýän spesialistler ýok. Ana şo taýda edilmeli köp işler bar. Şoň üçin bu ýeňiş bayramy edilip bu mesele bilen baglanşdyrmaklyk men pikirimçe ýerlikli däl diýip hasaplaýan. Indiki toraga geçsek, eger Kyrgyzstanyň ýaly halk ayağa galsa, orsiýet biziň hökümetimiziň arkasynda durarmy, durmazmy diýip özüni bad boy diýip atlandyran bir ýylleşmeli ýazypdyr kommentariýada. Bu soragy men pikirimçe Putin'e berseňiz bolarym diýip hasaplaýan sebäbi Putin'in ýa-ni hökümeti burdan ähil hereket etjek, onu bir bilemdok. Ýöne bir zat aýdyp biljek, eger hakykatdan halk ayağa galsa, halk köpçüligi ayağa galsa, türkmen halky ayağa galsa, Türkmenistanlar köpçülik boýun bolup agdybirlikli ayağa galsa, bu öňüne böget bolup biljek. Ýurdam ýok, güýjem ýok. Onu Amerikada böget bolup bilmez, Orsiýadan böget bolup bilmez. Halk öz güýjüni görkezse. Ýöne eger bir adam ayağa galyp hereket etse, onda bu öňüne daşary ýurtlar däl Türkmenistanyň öz hökümeti garşy durup biler. Şoň üçin ilim güýji diýilşi ýaly şu biziň güýjimiz, biziň ilimiziň güýji, silim güýjüne görünmeli. Öňünde durup bolmajak güýje görünmeli. Ana şonu ýaňyakin Muhammed diýjem öz çykyşyny aýtdy da, eger biz güýjimizi görkezsek, onu biziň edýän hereketimizi beýleki ýurtlarym gollap başlarlar. Putin hem gollap başlar, Trump hem gollap başlar. Öňünde durjak zat ýok diýip bir pikir aýtdy. Men şo pikir gollaýan. Şoň üçin bundan çekinip durmaly. Ýetasy zat häzir maksat halky ayağa galdyrmak. Indiki soraw Osman Bey diýip özüni atlandyran ýylleşimiz agam näme üçin 90-njy ýyllarda Niýazow diktaturasyny döredip başlanyna muňa garşy çykan bolmady. Muňa garşy çykan bolmady diýip soraw berýär. Muňa garşy çykan boldy. Şol sanda biziň opozisiýon agdybirlik hereketimizden 1989-njy ýyldan başlap muňa garşy çykjak boldy. Ýöne halk köpçüligi ayağa galmady. Ayağa galdyrjak bolup hereket etdik düşündirjek bolmalyk, ýene bolmady. Oňa da şo döwürden ýahilden bolsa birazajyk şo ýurtda bar bolan iyi misalalyk sebäp boldy. Adamlarda illüziýa döreli. Şo güýçine gitse ýagdaý yaramazlaşmaz da gaýta gowlanır diýen umyt boldy. Ýöne
şoň gowlanmajakdygyny öňünden düşünen adamlar boldy. Sebäbi alamatlar görünip durdy. Göze şoňa düşünjek bolan adamlar şonu düşünnem öňüne aljak boldy ýene bolmady. Awa bu meselede halk köpçüliginem günäkärläp bolar ýöne beýlik tarapdan ben geçenki çykyşlamyň birini aýdyşym ýaly şu dürli halklar, dürli milletler şu siyasi medeniyet meselesinde, siyasi hereket meselesinde dürli hili evolüsiýadan geçmeli bolýar. Käbir halklar şoňa wagtyna düşünüp, wagtyna hereket edip, boljak helýakçylygyň, boljak kynçylyklaryň öňüne wagtyna alyp bilýärler. Käbir halklar şu uly kynçylyklardan geçip, ýeginne çekmeli, ejiri çekip, ondan akyl ýetirip başlaýarlar, ondan hereket edip başlaýarlar. Şol gynansak da biziň halkymyz ýanky şol ikinji kategoriýa degişli ýaly görünýär. Uly kynçylyklardan geçmeli boldy, innini düşünüp başlandyr diýip umyt edýän sebäbi näýlem bolsa ne halk gymylla boldy, iňolmanda daşary ýurtda ýaşap beren biziň diasporalarymyz hereket edip başlady. Şuňa näýlem bolsa begenmeli. Hiçden giç ýaşa diýipdirler. Iňolmanda inni hereket edip başlady. Inni şu hereketi togtatmaly. Şoň üçin eger häzir hem käbir adamlar şoňa düşünmeýän bolsa, belki olaram belli bir evolüsiýadan geçmelidir. Ýöne olaram siz halka dönüklük edýäňiz zat diýip olaňam bir gorku duýgusyna degijek bolup durmalylar. Her kimiň öz ýagdaýy bar. Eger adamlar häzirne şu günemne protest mitingleri geçiriljek bolupdyr, giň göçürde şoňa menem şagyr ýa-ni adamlar gatnaşmaga ýagdaýyňyzy bolandan gatnaşyň, öz goşgandyňyzy goşuň. Bu biziň diňe bir şu günümizden alada säl geljegimizden alada biziň şagalarymyzyň, agtyklarymyzyň, çoğuluklarymyzyň, biziň geljek halkymyzyň geljegini aladaty. Ýöne şonda da şu biziň edebiyatdan çykyşlarymyzda garamazdan käbir adamlarda, käbir hem däl köp adamlarda gorku bar, yerlikli gorkum bar, köpüsinde käbirlerine yerliksiz gorkum bar. Ýöne onu da şol ertek gün size çäre görler, ertek gün size nädip biziň ýüzümizde seretjek, nädip biz bilen salamlaşyp diýilen ýaly sözler bilen adamlary bir-birine garşy goýmaly, gaýrat edin de düşündir bilseňiz de düşündüriň. Eger adamlar düşünüp bilmeýän bolsa ýöne ýanky ýalanlar ulanmaň şol sözleri. Men beýdimek sebäbi da ýanky bir küçüknükde hal bir adama çykyş eden naýdýada studentlere ýüzlenip diýä şunu çykyp bilmeseňiz, häzirki geçirilýän mitinglere çykyp bilmeseňiz, ertesi gün biziň ýüzümizde nädip seretjek, siz bilen biz nädip salamlaşaly diýilen ýalanlar aýdýada. Men diňledeýin, şo sözi Birazcık şu tarzda çıkış etmez, halkın gelecek günü durması için. Size mutayda oturdum. İnnem gel, mutayda sen men bilen gülüp oynap, salamlaşıp, dostluğun olup yaşayacak. Deyen bir ınamdan düşmeklik böyleydi, bir ınamının. Bıraktar katı son kanundan çıkarmak ağır olacak. Öz pikir aýtsam, şeýdip adamdan bir gorku duýgusyna degip adamlar çykarjak bolmaklyk men pikirimçe dogry däl. Şoň üçin sebäbi beýdi otursak wa adamlary şeýdip iki bölüp, sen çykdyň bilen çykmadyk. Indi sen salamlaşmaga da hakyň ýok biz bilen diýip şeýdip adamlary bölmekligiň özü soňdan bir adamlary ýanky diktator rejime gönükdirmek däl, birek gönükdirmek ýaly bir zat bolýar. Ondan öz içimizde de onuň bölünşükler edip şeýdip ondan biz näme etmeli? Bir-birimiz bilen uruşmaly, bir-birimizi duşman hasaplamaly. Ýok, men pikirimçe beýle zat ulanmaly, adamlara erkinlik ýol bermeli, saýlamaga ygtyýarlyk bermeli, düşündirbilsek düşündirmeli, eger düşünmeýän bolsa goý düşünmesin. Ýöne olara duşman hökmünde garamaly. Özümiz çykyp bildikmi, özümizde jogap berýär. Her kim özüne jogap bersin de çykdym. Şoň üçin gaýrat edin de beýdip adamlar bara şeýdi toporlara böljek bolup durmaly. Bolmasa ondan birem näme etmeli? 89-njy ýyldan bäri çykyş edip gelip de öz janymyzy ortaga goýup belli bir döwürde. Indi näme? Şo biz a topor bolup indi halk köpçüligine garşy bir çykyş edip siz duşman hasaplanymy?
Şu döwürde çykmadyk adamlar indi çykyp berdiler. Endi men näme diýen, siz men düşmanım diýen men. Hani siz nirde diňiz, men biz çykamyzlar diýip. Bizi tüýre vakit ýakarlar. Nirde diňiz diýip sizinle düşman tutmaýyn. Ýok. Şu gün çykmadyklary erçi çykar. O ertirem çykmasyn. O şo biziň gurjak, eger biz gurup bilsek demokratik döwlet o şoňa hödüýürini görsinler. Hawa. Huda ýol berse goý şonu görsinler, ýöne özlerine goýalyň. Her kimiň öz wajdanına goýalyň bu mesele. Ana men pikirim şeýle. Hawa inni sonra eşsek özüni Laçan Jimmy diýip adlandyran dinlejimiz, ýyleşimiz şeýle sonra görüpdir. Adatlyk radiosynyň häzirki işine köp adamlar da şol sanda menne de biraz samnýenýe bar. Sebäp diýende käwet şolaň goýan videolary ýalan hemde öňkü çykyşlary bilen şu wagtky çykyşlary düýpden tapawlanýar. Eger kyn görmeseňiz häzirki adatlyk radiosy siz gideňizden soň nähili ýagdaýda galy diýip sonra berýär. Şol biz gidemizde diýilen zat bar. Men ýeközüm gitmedim da, men geçen gepleşiklemde de aýdypdym da. Şol 2010-njy ýylda, 2011-nji ýylyň ahyrynda biziň direktorymyz çalşyldy. Şonu odalky Türkmenistany ýolbaşymyz direktorymyz aýryp ýerine şol Pakistanyň bir türkmen dilýän bir oglan goýdular. Muhammed Tahir diýip. Oňa maksady soň ahyr görüp otursak şu Amerikanlar şu kollektiwi, odalky bar bolan kollektiwi dargatyp köp sany programmalary ýatyrmak eken, şoň süýlen. Olam kakras şonu ýedäjek bolandy da, şo bolup şeýle bolup çykdy ahyr soňy. Ana şoň eli bilenem bir ýylyň içinde, ana 10-njy ýylyň tomsundan başlap 13-njy ýylyň tomsunyna çenli şol 11 adamdan ibaret kollektiwden 7 adamy işden aýyrdylar. Amerikanlar aýyrdy, şoň eli bilen. Şo men düşündirip otyrna, siz gideňiz soň radiýaň ýagdaýy nähil boldy diýip soraýaňyz. Radiýaň ýagdaýy şon ýaly boldy. Şol ana tutan ýerlik bilen, dogurçylyk bilen işläp gelen jurnalistleri şeýdip ýöne bir ýylyň içinde 11 adamdan 7-sini işden kowdular da 4 adam saklap galdylar. Ondan şol efir wagtyna gyýtgatdylar. 50% efir wagtyny gyýtgatdylar, 50%den hem köp. Örgüden meşhur programmalar aýyrdylar, ýatyrdylar. Çegele ustar gepleşigi diýdi, bir türkmen, bir gwal diýdi, radio drama diýdi. Şolar ýaly bölgeden halkyň içinde söýlep dinlenýän gepleşiklerim ýatyrdylar. Ondan biz şo wagt sonra göremedin tek radioda kak şu datlaryny bilip şonu aýyrmak kararyna gelenlerini biz sonra görüp näme üçin bunu beýdiýäňiz diýip Amerikanlara ýol başlamada. Ýok, sen soramaga da hakyň ýok. Ýok, biz şeýle karara geldik, biziň düşündirmäge biz boş lällilen ýaly öldürni alyp bardylar ýolbaşçylarym. Ana aradiýan ýagdaýy şon ýaly. Indi men pikirim sorasaň näme üçin şo şeý edildi diýip. Şol niýalyk döwrüne edilmedi, şo berdim Muhammedowyň döwrüne edildi. Diýmek şol aňyrda düýpde Amerikanlar şu datlary ýola goýýan Amerikanlaryň öýleri, resmiler şol diktator rejim bilen belli bir alalaşa gelen bolmaly, belli bir bähwitler arap, diýeti bähwitler arap. Şonu belki Türkmenistany ortadan täzirine çykarmak üçin edenlerler. O arada da belli bir ýanky deliller bar. Indi onu aňyrdaky Washingtondan edýärlerim ýa radiýaň içinde oturan bürokratlar edýärmi ýa şol belki olan maliýe bähwitlerim bardyr. Buna maradan aýryp bolanok sebäbi men geçen gepleşiklerimin birini aýdyşym ýaly täjik gurlugynyň ana başlygyny geçen ýyl aýyrdylar da. Näme üçin aýyrdylar? Şo aňyrdaky Täjikistanyň prezidentiniň maşgalaty bilen ana biznesde şolar ýaly galpdyklarda, mali galpdyklaryna baglanşyk bolup çykdy. Oňa arkasynda durýan kim boldy? Şol tutuş Merkada gulluklaryna terenjamlyk edýän Abbas Jawady diýip biri bardy. Asly Eýranly, öýdem Azerbaýjan. Ana şolam arkasynda durup şo datlara golluk berip, şo bürokratik şol ýanky ýaly galpdyklara, mali galpdyklaryna dahil bolup çykdy. Onam taň wedipetinden aýyrdylar. Ana şolar ýaly galpdyklar. Ana bu taýda şu taýda oturan şinownikleň derejesinde ýanky ýaly galpdyklar bar da. Şoň şuň bu taýda aýdary ýaly atken, şu edil türkmen gullugyna gerek gelende türkmen gullugynyň mana ýagdaýyny şeý işin hilini şeý targatdylar. Şoň şuňa mene soňky wagtlar edýän çykyşlaryna ünferteňiz ýerlerdäki meselelerini gowdaýandylar ken diktatoryň özüne kendir hüjmem ýokdur. Şolar adaldyna, şolar ýaly ýanky materiallar. Şeýdibem hili yaramazlaşdy. Köp san dinleýijilerini ýitirdiler. Beýnan tapdy.
Ana men gıytgaçyga aýtsam şonu ýaly otady aýdar ýalda atkan ýöne ony häzir goda otursam onda bugünkü soraw jogap gepleşigini ýöne şoňa bagşlaýmary boljak. Inniki soraw Polat Kuwandow diýip öňe bir dinlejimizden gelip goşdy. Salam Allamradaga men sizin siyasi ekstremizmin kökleri diýen çykyşyňyzy dinledim. Size soraw. Siyasi ekstremizm köklerini aýyrmak üçin şeýdip biri-biriňi bilen söz arkaly ketipleşip ýörmelimi ýa-da başga zatlar etmelimi? Eger beýsek bu enni kökürüp ýaýrap giden soň düýetmek kyn bolmazmy, giç bolmazmy diýip soraýar. Olam beý diýmek bilen şo men şol arada eden tankidi belliklerimi gözeňe tutýar-da ýerleşimiz men şeýle düşünýän. Biri-biriňi de şeýdip ketip atyp otursaňyz ondan bu enlik bol bitmezmi soň kökürüp bitmezmi ýaýrap giden soň onu ýa düýetmek kyn bolmazmy diýär-da. Onu näme üçin düzetjek? Eger men aýdýan kritikamda men tankidimde men ýöňüm aýdyşym ýaly ýalňyşlyk bar bolsa şonu görkedim diýdim. Ýöne şonu ýatyrjak bolmaň diýdim. Tezatlyk diýilýände täzirden başlamaly. Şu opozisiýon hereketiň düýbi tutulandan beýlek şu tezatlyk diýilýände atdan gorkmaly. Şonu ennig etsek ana şu hasam gowy. O ennikden gorkmaly, o ýaýrak gitmezmi diýär. Ýaýratsaň hasam gowy. Tezatlygyny ýaýratsaň oň näme ýany barmy? Men ýöňüm aýdyp otyryn. Onu ertiri goýmaly diýen zat ýok. Ne şu günä tezatlyk bolmaly, ertir bolar diýip. Şu gün başladyp bilmedik zadyň ertir başlady bilmeýän. Esasanam häkimiýeti elalanlar soň. Häzirki biziň ýöňümizde goýan liderlerimiz häkimiýeti elalanlar soň häzir ruhsat bermedik adamlar ertir ruhsat bermez. Ana men prinsipim, men düşünjem ana şolar ýaly. Inniki soraw Mibogul Omarova diýen dinlejimizden geldi. Allamrat men başta sen bir kysany videoň göremde biraz saňa gowunum seniň ýaly watandaşlarymyň bardygyna ýöne inni sen dinlemek islämok. Iň mogusy sen şu kanalyny ýapaý. Saňa ananamok. Sen ýöň nire dedin. Hamrad aga bilen Safar aga halkyň gözüni açdy. Biz saňa näme üçin ananmaly? Biz ýöňüm bir DJ adamdan ýerdik. DJ diýen berdim Muhammed gözüňe tutýar. Gaty gowurlayan ýöne senki düýen ýerde çükün ýerde diýen ýaly gurrum bolýar. O günlere Hudaý ýetirse hemme zada halk jogap berer. Opozisionerler çözmez. Halk näme diýse şo bolar diýip ha dinlejimiz Mibogul Omarova ýatyr. Hawa pikiriňizde hormat goýýan, bu sizin öz pikiriňiz, indi size jogap ýokmyny? Jogap ýokmyny men jogap berjek gelden ha men dinlejilerimizden maňa gelip goşun käbir beýleki komentariýalardan okap bermekçi. Öňe kripyoj diýip atlanlaryň ýyldaşmy şeýle agam salam, siz näme üçin öz partiýaňyzy döretmeýäňiz? Urody köp zatlary bilýäňiz, döretseňiz peýdali iş bolardy diýip ýazýar. Ýene bir ýyldaşmy ýalypdyr, şolar ýaly pikiri turan ordasy. Siz näme üçin partiýa döredeňiz ok ýa geljekde öz partiýaňyzy döretmek pikiriňiz barmy? Eger siz partiýa döretseňiz ýurtda da häkimiýet üýtdüse halk sizi gollar we häkimiýete çagyrar diýip pikir edýärin. Köp partiýalyk we deňagramlyk üçin bu gowy bolardy diýip ýazýar. Başgadan şolar ýaly meni partiýa döretmäge çagyryp ýadanlarken ine bu ýanky Mibogul Omarova berjek jogabym. Siz halaňyzda okmy meni? Bolýar siziň hakyňyz bar, ýöne meni gollap maňa partiýa döretmäge meni çagyryp ine şeýdip hat ýazýan ýyldaşlarymyz bar. Şoň üçin eger siz kimedir bir ýerine ananýan bolsaň ananyp gediberiň. Eger meni halamaýan bolsaňyz men öňüm geçenki programmalarymda aýdypdym. Onda men siziň ýanky siziň dinlejek adamyňyz onda däldirin, belki meniň aýdýan zatlarym siziň ýüregiňize batmaýan bolsa diýmek onu siz onda meni dinlemäňde başgalar dinläberiň. Ýöne men agdymy semetdirjek bolmaň. Meňe öz garaýşym bar. Men pikirime garşy pikiriňiz bar bolsa şu pikirim barada aýdym. Men şahsiýetime hüjüm etmäňde men şonu aýtdym. Ýöne siz öz ýadan hatyňyzda men pikirim barada hiç zat gowurgamaňsyňyz. Hawa. Siz diňe şu öýküläpsiňiz, şu Hamradaga hem Saparaga barada aýdan tankidlama öýküňizi beýan edipdiňizde men pikirim barada hiç ýerde hiç zat gowurgamaňsyňyz. Şoň üçin geljekde başarsaňyz konkretni anyk aýdan men söýdüm alaşmaýan bolsaňyz şu söýdümiň üstünde durumda öz çekdiğimizi konstruktif pikirimizi aydın. Ama şonda pikirimiz bilen pikirimiz çakınışar.
inni geljek, inni kintora Hamida Akar deyip biri sonra veripdir. Siz Maksat Bayramovich'in fikirleri var da näme deyip bilersiňiz deyip sonra veriyor. Yine de bir sonra veripdir. Siz Makka näher galaýaňyz deyip ben sonra veriyor. Men dogry maýsam başda bir şo Makka deyip ýazypdyr bar, men düşünmedim. Soň sonra bir däp görsem şo Maksat Saparmuradov şo ýaşula Makka diýendirim bar ekenna. Ýöne men pikirimçe şol kim halamasaň adam bar, şo adamy kemsetip adama bir lakam dakmakdan bir saklanjak bolunda. Şol alalaşmasaň adam şoň pikir bilen ýa şonu bir zatda bir şübhe bar bolsa-da o gaýrat edip adamyň wara şahsiýetine hormat goýjak bolun, öz opponentlerine. Ya şu Türkmenle bar, şu enlik bar da, şu adama ýöne lakam dakmak diýilen bir zat bar da. Soň şu ýatla görýän käbir illeşlenmedilen käbir oturgan pikirler gördük da belli bir döwürde şu nesediň owaňyzda adamlaryň lakam dakmak düzgün nähillik şu bamyjy. Onu sana uğradık bunun anırsına yetibilmedik. Şu ovamızda lakam dakılan adamdan nemeli lakamlarını sana başladık da ay ki kuyduydu, kördüydü, kelliydi, plan çayşık, plan gıyşık, plan uduyun, plan kelte, plan tüngü. Dakılmayan lakam yok da Türkmenli. Şu ol var, şol imeden enlikten çıkmalı yeter. Adam şol siyasete gelip koşuldunuz, siyasetle meşguldan çok olsanız var. Özüňizden demokratik jemgyýet döretjek diýäňiz. Şeýdip adamdan şahsiýetini kemtitmek nemesinden var, enliginden birazjyk taplanjak, onu gaýrat edimde. Birazjyk bir enlik siýasetin bir ýa-da medeniýetiň bir enlik birazjyk ýokarrak derejelerine galjak bolunda. Şoň üçin şu Maksat Saparmuradov barada soraýaňyz, başga da soranlar kän urin var, men öde şahsy tanışlygym ýok maksada aga bilen dogry maýsam. Şoň üçin meniň şahsiýetine baha berip biljekler, ýöne daşyndan terediýän, çykyşlaryny terediýän. Umumyň men aýtjak adam, ana dewletem liderleri barada men pikirim sorapdyrlar. Şu häzirki diktator rejimi bar, çagyryp, şoňa garşy görüşmäge çagyrýan adamdan men hemmesi bilen hyzmatdaşlyk etmäge taýýar. Eger şolar hakykatdan hem şu diktator rejime garşy görüşýär, şonam aýyrmak niýetleri bar bolsa, şol urda da iş alyp barýan bolsa, men ikellep gollaýan. Ýöne olaň niýeti näme aňyrsynlar. Ol niýetine düşünmek üçin birazjyk adamlar ýakyndan tanamallar. Şoň üçin men goýnatam da eger edil maksat Saparmuradowyň şahsiýeti barada menne kän maglumat ýok, kän menim onu intäp öwrenmem ýetişmedim. Ýöne pikirler bar, dürli pikirler maňa ýazýanlar, amma şol öň kenbedi işläpdir, öňüne organlar işläpdir. Soň orsetdi de o Türkmenistanyň ilçiganaty bilen hyzmatdaşlyk edip meden jemgyýet döredipdir, gatyşuwly arkasynda çinownikler Türkmenistanyň häkimiýeti dowrda diýilen pikirler aýdýarlar. Ýöne bir delil getirip ýa dokument görkezip bilýän adam ýok. Şoň üçin men belli ýa şolar ýaly aýplama bildirmekden men özüme saklanýar. Ana men pikirim şeýle. Inniki soraw özüni Max Fischer diýip adlandyran biri ors tiline ýazypdyr da sorawny. Olam ýa şo men Halmrada bilen Saparaga eden belligim, tankidi belliklenme olam näme bildirýär? Öz pretensiýasyny ýa-ki näraýatlygyny bildirip şeýle ýazypdyr da. У меня возникает несколько вопросов. Почему вы обвиняете людей за то, что еще не совершали, якобы могут совершить? Презумпция невиновности. Türkmençe aýtsak, siz adamlar diye etmedik işlerini, etmedik günahını aýplaýaňyz, onuň günahsızlyk prezumsiýasy diýip bir zat bar diýär-de, ýa-ki юридики немеде, alımda. Siz de şonu bozaýaňyz diýip meni aýplaýar. Два человека, Аклимов и Союнов, собрались для выполнения определенной задачи. При этом они не хотят от своих оппонентов помощи. Они просто не хотят видеть рядом никого. Как вы можете в этом их обвинить? Sapar bilen Halmrat söýün belli ýa-ki meseleleri belli bir işleri amala aşyrmagy uğruna çykypdyrlar. Ödem diýe şol uratyň ödünde diýe öz opponentlerine hiç kim kömege garaşanoklar, ýanlaryna diýe hiç kim görmek mesleýänoklar diýe siz ýaly adamlary, siz näme üçin diýe bunny diýe şolar ýaly hereketde diýe aýplaýaňyz diýe. Что мешает вам организовать подобное и не пускать их же, если они будут проситься к вам? Näme diýe näme üçin ýetedim ödüňiz şolar ýaly burama döredip ýa şolar ýaly iş alyp baryp ki ödüňizden şeýdip iş edip bilýäňiz da ödüň töwereňizde de getirmeýäň diýe.
islemeseňiz diye başga adamlary. Ýani olaňam işine goşulmaň diýip maslahat berýär-de. Men berjek jogabym bar. Berjek jogabym şu soňra görünüşinde siziň ýanky beren soňrawlaňyzda biziň ýylleşlemizden käbirleri şeýle jogap berýär. O jogabym toňra görünüşinde berýär. Ina watandaşlar diňe öňe diýen bir ýylleşimiz şeýle soňra berýär-de. Siz saparyklymy, materiallaryny barlak gördüňizmi? Şonuň üstüni açdym diýen zatlar çynmyka ýa-da ýöne ödüşi bir zatlar görkeden bolaýarmyka? Adamlar öz tarapyna çekjek bolup. Ine jogap. Näme üçin jogap diýen buňa sebäbi adamlarda soraw ýüze çykýar. Siz aýdýan ýanky özüni Max Fischer diýip adlandyrýan ýylleşimi. Siz aýdýan. Näme üçin olaň işine sapara bilen Almuradaň işine goşulyp görsüňiz, burnuňy sokýaňyz. Olar bu öz gününe goýuň. Olar siziň işiňe goşulanyga, sen hem olaň işine goşulma diýäňizde halk goşulýar, halk soraw berip otur. Ýene de bir soraw bar. Watan millet diýip özüni adlandyran ýylleşimi ýakynda ýazdy. Näme üçin üst açylan maglumatlary Birleşen Milletler Guramasyna teklip edýäňiz? Näme üçin halkara suwduna bereňiz? Näme üçin eliňizdäki deliller bilen çykyş edýäňiz? Göräýmäňe hemme zat delilli, köp mal egallyklarynyň üstüne açýaňyz. Alımly bilimli oglangy ýyllarymyz köp iş edýän ýaly. Ýöne soň bu maglumatlar degişli edaralara hödürlenip, soňra çenli iş alınıp barylmaýan ýaly bolup görünýär. Däme, ýogsa bu maglumatlar ýalanmy? Delillendirmäge ýeterlik dälmi? Eger olar ýaly bolsa, mediada paýlaşyp ýalňyş maglumatlary ýaýratdyňyz diýip size garşy dawa açarlar diýip gorkýaňyzmy? Düşüner ýaly bolmady diýip bir ýylleşme diýipdir. Özüni watan millet diýip adlandyran. Indi şular ýaly soňra berip ýüzlenýänler kan, özüm ýanky şu iminne saparaň edip beren ýanky açyşlary bilen mal egallyklarynyň üstüne açdym diýen meselesi bilen baglanşykdy. Özleri aýdýan şu ýylleşlemeden käbirleri ýa-da şu sorawlar diýä saparaga berýär, bolyn saparaň sahypasyndan geçip gidýär biziň sorawlarymyz diýär-de. Özlerine hatam ýa-da şol jogap berenok diýär. Ýa Almuradaga jogap berýär, ýa saparaga jogap berýär diýär-de. Indi şu size jogap ýanky ýylleşimi, ýa özüni Max Fischer diýip adlandyran ýylleşimide şu jogap. Näme üçin jogap diýen? Sebäbi bu sorawlary men beremok, bu sorawlar halkdan gelýär. Ondan näme üçin olaň işine goşulma diýäňiz? Eger ol özüniň bir maşgala şahsy işi bolsa, onda biz goşulmanylar. Ýöne eger aýaňyzy ýalaňaçlap, biýliňizi guşap, halkyň öňüne çykyp, men opozisiýaň lideri diýip öňe çykaňyzdan soň, özüňizden ýurdun içine baryp, halka ýol başçylyk etmek niýetiňizden görkezip oturan bolsaňyz, onda bagyşlaň. Siz biziň halkymyzyň ykbalyny çözjek bolýan adamlar. Siz uly jogapkärçiligi özüňize aldyňyz. Uly jogapkärçiligi özüňize aldyňyz. Halka ýol başçylyk etmek jogapkärçiligini özüňize aldyňyz. Buň üstesine de halka degişli pullaň üstüne açyp häzir iş alyp barýarlar. Diýmek, siz öz işiňiz bilen meşgullanyňyz. O üstüne açylýan pullar siziň ataňyzyň, eneňiziň pullary däl. Ol pullar halkyň puly. Siziň häzirki edip beren işiňiz hem halkyň ykbaly bilen baglanşykly işler. Şoň üçin biziň işimize burnuňy sokma diýmek, Berdim Muhammedowyň diýen jogaby. Men näme iş etdim, men işim bilen bolmaň diýmek. Berdim Muhammedow halkyň öňüne düşüp otyra. Bolýa Berdim Muhammedowyň wezipeti häzirki biziň opozisiýon liderlerimizde ýok. Ýöne olar ana şoň ýerine amtylýar. Bolýa şolar prezident boljak geldiýse diýerdim, ýöne häzir opozisiýa liderligi diýämi, beýdimek näme halkyň öňüne düşmek diýmek. Diýmek siz halkyň öňüne düşüp, halkyň ykbalyna jogap bermäge kaýyl bolup çykdyňyz. Şol işiň aňyrtynda uly jogapkärçilik bar. Şol işi şu wezipeýän üstüňizde alaňyzdan soň, indi egre durup, halkyň sorawlaryna jogap bermäge gaýratyňyz çatdym. Şoňa gaýratyňyz çatmaýan bolsa halkyň öňüne düşmeň. Halkyň öňüne düşmelýär. Sebäbi şu edip beren işiňiziň aňyrtynda uly jogapkärçilik bar. Şu jogapkärçilik diýmek, şoňa döz geljek bolup alantyňyz. Innem halka soraw bermäge ruhsat beriň. Siz halkyň puly bilen iş çalışyp oturýarsyňyz da. Bularym ýöne koý soraw berýär. Näme üstüne açdylar şolar diýip maňa soraw berýär. Indi men dogry maýdy oturum. Men şonuň üstüne açdy diýen adam hiç bir delil göremok. O videoda görkezýärler bir kysany syfry. Ýöne o dokument däle. Näme şu üstü açyly diýilýän zatlary
bir yerde sahipa açıp, yürüyte bir website açıp, näme üçin şoluň kişilere kopyasyny şo taýda goýup bolany, şo dokumentleri. Näme üçin şol üst açylan zatlar häzir bir ýerlerge iberýär diýäde, anyk şo gurumlaryň adyny aýdan oklar. Näme üçin? Näme üçin şo dokumentleri menem teklip etdim. Azatlyk radiosyna iberen oklar. Eger Azatlyk radiosu şol dokumentlerin kopyasyny öz saytlaryna goýup bilmeýän bolsa, onda biz Azatlyk radiosyna pretensiýa bildirip bilýäs. Ýönen tek olar iberilen wagtay. Biz näde onu Azatlyk radiosyna aýplap bilelik? Näme üçin şol zatlar bilýän? Eger häzir şonuň üstüne açyp bilmeýän bolsalar, bir sebäp bilen, onu sebäbini düşünürsinler. Häzir biz ine şu sebäplere göre şunu biz açyp bilemdik. Şunu bizim tek website-da goýup bilemdik, internetde goýup biljekler şu dokumentleri. Onu aýtsanlar, onu sebäbini düşünürsinler. Ýöne halkam bilmele şu açylýan zatdan ýa-ni üstüni. Halkam bilmele haýsy guramalara tawşyran bolsaňyz, biz ertek gün biz şo guramalardan bir demeden talep edibiljek. Teýär şo guramalara da ýörüýte möhlet bar, jogap bermek üçin möhlet bar. Şo guramalara soň nähil jogap berdi? Biz sizden sora biljek. Biz bilemiz oga haçan tawşyrdyňyz? Näçe möhletde şo guramalara jogap bermeli? O guramalardan näme jogap geldi? Halk bilmeli şo zatlary. Eger siz şu zatları bastırıp edip oturan bolsaňyz, siz näde ondan beýleki adamlara, beýleki şinoluklara, Türkmenistanyň hökümetine aýyplama bildirýäňiz? Şunu ýaly bastırıp edip iş alyp barýarlar, gizli iş alyp barýarlar, halkyň öňünde jogap beren, kasabet beren hökümet diýip. Sizin häzir edip beren işiňiz näme ondan uly tapagdy var. Men size häzir pul uğurladyňyz diýip aýyplama bilen bildiremok. Ýöne size açyşanlyk ýetenok diýip men şonu ýana tankid edýän. Şolum size ýetenok açyşanlyk. Halk bilen gatnaşyp ýereňdik, indi halk size sora berýär, oň maňa berýärler şo sora. Ine diýär, bize ýüzlenýärler. Bizimle sorulum, bizim goýan kommentariýalarymyzy diýe aýrýarlar gaýta diýe. Ýa-da hatlanmadan ignorir edýärler. Ret edýärler. Äskerimizlik edýärler. Ana men edýän çağırışym şo. Şoda dokumentlen kopyalar goýulmaly, ýörüýte saýt açylmaly, men çekdiýime. Şoňam kişilere kopyalaryny alyp şo dokumentleri açaşan goýmaly. Niýeden nähil pul geçirilipdir, haýsy banklaryň üstünden geçirilipdir, nädip şo tuğut edilýär. Goýmaly, halk bilsin. Bu taýda gizler ýalda atýar. Ondan ýene halkyň goňuna jogap bermeli. Indi şu meseleler, indi şu dokumentler haýsy guramalara tawşyrly, haýsy döwletden guramalaryna tawşyrly, haýsy halkara guramalaryna tawşyrly. Indi şolaň jogap bermek möhleti näme? Şolaň saýtlaryna ýazylgy, şol edilen ýüzlenmeden soň şo guramalaryň jogap bermeli möhleti bar. Şolar jogap berdimi? Nähil jogap berdi? Indi şolar nähili çäre görmek üçin. Şu ýygyderli hasabat berip oturmaly. Halk bilen gatnaşyp ýok. Ana men aýtjakladım şu mesele boýunça. Ene meňim berjek jogabym ýa-ni adama, ýa-ni biziň ýylleşmede. Meňe sora berýär, näme üçin burnumy sok, ýa-ni şol iş edip. Biz burnumy sokmaly, sebäbi o adamdan öýdi işi däl, öýdi şerki işi däl. Bu halkyň işi. Şoň şinem halkyň şolardan jogap talap etmäge haky bar, meňem hakym. Hemme kişiň haky bar. Indiki soraw Hamida Akar diýip atlandyran ýylleşmeden gelip bolşan, onda şey diýär, şu ýüzüň açyp çykyş etmek meselesi barada öz pikirini aýdýar da, nesil diýär, şu ýüz açyp çykyş etmek barada pikiriňizi aýdaýsaňyz. Menim öz düşünjem şeýle, hemme video edýänler ýa-da etjekler ýüzüni açyp çykyş etmeli. Şonda bu biri-birimize bolan anancymyzy we agdybirligimizi görkezler. Onsoňam sizin edýän çykyş, biziň edýän çykyş, onsoňam gizlin edýän çykyşlarymyz öreýän utançly dälmi näme? Biz haýsy asyrda ýaşaýarys. Hemmemiz birden ýüzümizi açsak, hökümet haýsy birimiziň öýümizdekileri alar berip bilsin diýip sora goýýarda, ýa-ni dinlejimiz Hamida Akar. Indi buňa näme diýip boljak? Siz aýdýaňyz birden barymyz häzir ýüzümizi açsak, hökümet näme diýip bilsin bize diýäňizde. Hani şoňa garantiýa barmy barymyzyň ýüzümizi açmagymyza? Bolýany daşary ýurtda aýdyllar, Türkmenden 2 milyona gola ýaşaýar diýip takminan hasap edilýär da. Şolaň näçetini ýüzüni açdyryp bolar. Çağırış edemizde. Yani şu gün çağırış edip ertirine köçe çykyp barymyz ýüzümizi açar diýende näçe onlarça adammy ýa ýüzlerçe adam ýüzüni açdym. Şoňa garantiýa ýok da.
şonu köpçülükden edip bolmaýanlygy üçin biz ýüzümde söýlemdi. Eger siziň aýdyşyňyz ýaly hakykatdan hem 10 miňlerçe adam häzir köçäge çyga etdiň protestde çykyp ýüzlerini açdy. Onu bu mesele däl, onu hakykatdan hem hökümet bunu ýygynyň ýetip bilen ýygymyzdan ýetip ýa garyndaşlarymyň hemmämiň garyndaşlarymyzy soraga çagyp ýa olary azar berip ýetişmem bilmeýär. Onuň dogry pikir. Ýöne şu meselede de ýene de agdy berilip ýetenok, ýene de guramaçylyk ýetenok. O gynan tapda. Ene ýöne protest şu mitingler alyp göreliň, näçe adam çykýar. Ýüzlerini ýöne ýapyp çykanlarynda näçe adamdy köçäge çykaryp bolýar. Köp adam çykaryp bolanok. Ana ýöne şondan masalalaňda da bu siziň aýdýan meseleňiz gaty intihap şöhmeti kyn mesele. Şoň üçin men adamlar ýüzüni açyp çykyş etmeliligine düşünjeden daşdy. Her kim özüne goýmaly bu mesele ýani. Ýöne ýetasat häzir näile bolsa ýüzüňizi ýapyp bolsa şu mitinglere çykmaly. Diskussiýalar dowam etmeli. Sora bermekden gorkmaly, çagyryş etmekden gorkmaly. Şeýdip näile bolsa özümizi aktiwrak alyp barmaly. Indiki soraw illeşimiz house diýip özüni atlandyran illeşimizden eýan bir näçe mitingler geçdi ýöne näme üçin BBC, Euronews ýaly kanallarda bular görkezlenok. Biz hiç kime gerek däl ýaly bolup görünýär. Biz bir totuş ýaly käkelap ýör söýdýän biderek diýip soraýarda. Men bu pikir bilen alalaşymyk sebäbi şol ine soňky edilen mitingler netije berip uğrady, nähil netije berip sebäbi şuňa käbir tiýatçylar reaksiýa bildirip uğrady. Türkiýeden reaksiýa bildiren tiýatçylar we Amerikadan ýem reaksiýa bildiren tiýatçylar bar şol edilýän çykyşlara. Ondan Kipriň gazetlerine ýazdylar şol geçirilen mitingler barada. Ene bir netije. Şol men geçenki çykyşlarymyň birini aýdypdym da, şu bize näme ýetenok, şu biziň çykyş edýän protestçilerimizde şol guramalar bilen hyzmatdaşlyk etmek ýetenok. Guramalar diýänim hem ýa-ni gazet, jurnallar, media terişdiler hem antanyklyklyny goraýjy ýerli guramalar hem halkara guramalar. Şolar bilen işleşýän ýörüýti adam gerek. Jemgyýetçilik gatnaşyklaryna jogap berýän, bilimli, sowatly, bir hat ýazyp, düzgün bir hat ýazyp bilýän, ýerli dilde ýazyp bilýän, ingliz dilinde boldum. Beýlik dillerde ýazyp bilýän adamlar gerek. Ana şolar wagtyna şu media guramalaryny habardar etmeli. Biz şuň ýa-ni biz ýitip geçirjek, şoňa geliň sizi çagyr ýazy. Şu näçe guramalary ýetirip bilseň, şonça guramalary ýetirjek bolmaly. Ondan media guramalarynyň daşary ýa-ni antany hukuklaryny goraýjy guramalary çagyrmaly. Olar hem öz hatabatlaryna şol geçirýän ýa-ni çäreler görkezmeli, olar höwes bilen görkezerler. Ýöne şolary habardar etmeli. Ana şoň netijesini otam biz jeňmete ýetirýär. Bolmasa ýöne öz aramyzda geçirenmiz bilen bir özümiz öz aramyzda bilýäs ýöne bu jeňmetçilik bilen o. Ana bire ýa-ni şol ýeta şular ýaly möhüm iş ýetmezçilik edýär. Ana şoň üstünde men işlemekli çagyrýan adamlary bar, şu gurnaýanlary. Ondan indiki soraw illeşimde aýdýar Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdun daşynda bolýan protestlerden habarlymyka, şondan gorkýarmyka diýip soraýarda. Edil o barada bir zat aýtmak kyn, Berdimuhammedow ýetmeýän ýöne bir alamaty barda. Ene şu ýakynda şu 24-nji ýylyna Moskwada geçirilen ýeňiş bayramyna gelmedi da Gurban Berdimuhammedow. Bolmasa başda odal söz beripdir, ýöne şu soňky pursat gelmekden ýüze gurdy. Şoň sebäbini hem käbir kynçylar şoň gorkusy bilen baglaşdyrýar. Bul ýaş toýuna salgylanypdyr da 29-njy ýylyna geçýär ýaş toýuna salgylanyýar. O çäre bolsa 24-ne geçýär. Oň arkaýyn bark aýtmaga mümkinçiligi bar. Soňam bir maglumat çykdy, koronavirusdan gorkupmuşyn diýip. Ýygyna gelende karantinde oturmaly boljak diýip. Prezident bolup oturan adam ýygyna gelende karantinde oturarmy? Ana şol ýöne bir guru delil la, indi şoň men özüm näme pikir edýän, şol hakykatdan şu häzir bar, şoň gorkusy bar. Şu ýurdun içindäki daşynda oturan çinonluklara janyny ölenok, ondan şu daşardaky bolýan aktiwlikler, şu aktiwlik şol gorkudýar. Benim şoň habar bar. Men pikirimçe şoň habar bar, günden şoňa maglumat ýetirilipdir. Şoň şuýla mene daşary ýurtdaky hereketlere böwet boljak bolup, ilçehanalar tarapyndan inha her hili näme edilýär, hereketler edilýär. Hani agentler biziň ýa-ni aktivistlerimize jaňa diýip oturan nemeler bar, adamlar içinden daşyndan çykyp şey diýenler bar. Şulardan hemmeti nämen görkezýär, hakykatdan hökümet gowy habarly. Hökümet habarly bolsa, Hökman Berdimuhammedow bolsa şolar
hasabat berýmeli. Eger şunday hasabat bermese soň kelletigi diýeçin oluklam. Şu howpsuzlyk işgärlerim, içeri işler ministrem, daşary işler ministrligim şoňa habar berip dur. Şu hakda hiç şüphe ýok. Inni soraw daşary ýurtlarda edilýän protest şäherleriniň Türkmenistana täsiri degirmi? Bir netije bolarmy diýip Digireliş Türkmen niweden atlandyran bir illeşme tora beripdir. Şular ýaly soraw ýene de bir illeşme özünde per bir şak diýip atlandyran illeşme. Allamradagy şu mitingleri nähili gurnamyzda biz çykyş edip bir adajagan bolsa Türkmenistannaklara kömek edip ýa täsir edip biler diýip soraw berýär. Şuňa meňde soraw ýene bir illeşme özünde Mehmet Kurtoglu diýip atlandyran illeşme beripdir. Türkmenistanyň içini näde oýunlyryp bolar diýip soraw berýär. Indi şu illeşlemede bar, öz boluşly bir jogap beren ýene bir illeşme bar. Şu sorawlara öz pikirini ýazan bir illeşme bar. Murwap Mara diýip atlandyran bir illeşme şeýle jogap berýär. Ýurdun içinde görüş üçin ayaklanmak ören kyn. Uzak wagt gerek bolar. Halk herekete geçýänçe içindäki perden aňyrsyndaky güýçler öňürderler. Garaşylmadyk ýagdaýda prezidenti tarpa taýyn öldürürler we ýene öz adamlaryny getirjek bolarlar. Bu güýçlere inni başga ýol görünmeýär men pikirimçe. Eger şeýle ýagdaý bolsa, Gurbangulyň ölen güni halk jesine talaplar bilen köçe çykdy bolar diýip pikir edýän. Tebebi Niýazow ölen günem halkdan gorku aýrylypdy. Şonda gaýtam güýjlenji organyň ýol başçylary bir-birlerinden gorkup olaryň halk bilen işen bolmany diýip öz pikirini ýazýar. Ne bu pikir bilen alalaşsa da bolar, alalaşmasa da bolar bir dinleýijimiň öz garaýşyda şolya eger şol aradan çykaýan ýagdaýynda Gurbanly Berdimuhammedow şu ýagdaýdan peýdalanyp halkam ayaga galsa diýe şol güýjlenji organdan öz arasynda da gorku bolar, sebäbi ýagdaýyň nähil boljakdy. Belli däl şoň üçin hem halka batyrynyp bilmez. Şu ýagdaýdan peýdalanyp halk häkimiýeti öz alyna alsa ýerlikli bolar diýen pikiriň oturýarda. Bunda bir logika bar hakykatdanam. Ýöne oň üçin halkyň özi aktivlik görkezip şo pursatda hereket edip bilse, şolar jewitleşip bilse öz ara. Ana onda bir zat bir netije bolar. Ýöne bolam uly sora bolup durdy. Ýurdun içinde häzirden guramaçylyk gerek. O guramaçylygam gynantakda häzir şo ýok. Ana men şo ýöňdenem aýdyp gelýän dadym, hal ýurdun içinde häzir iş alyp barylmaly. Häzirden şolar ýaly ýagdaýda taýýar bolup durmaly halk. Her hili ýagdaýyň bolmagy mümkin. Ana umuman kıskaçık ben diyecek olyanım yankı jogabym yankı ýalyrak. Inniki soraw öni dark room post diýip öni atlandyrypdyr. Bir illeşme eger Türkmenistan şu dişine gitse ýene primerne 5 ýyldan soň nähili güne ýetersiip pikir edýän diýip soraw berýär-de. Dogrusyna aýtsak men bu sorawa jogap berip biljekkäl sebäbi bu gidişine gitse diýip nämen gödüňde tutýaňyzy, şu Türkmenistanyň içerki ýagdaýyny ýa daşardan ne häzirki biziň edip beren hereketimiz şu duruşunda dowam etsem men ken şo sorawy düşünmedim. Inniki soraw aýdýa, inniki sorawym ýa kameňdeşirek. Ýöne ortaça ýazypdyr illeşme özüni mälik diýip atlandyran illeşme. Если сможете сказать в 2 словах, куда мы катимся, в рабочей оппозиции улучшения нет, хуже всего опять народ страдает, такое ощущение, что какой-то опыт проводится над ним. Что вы думаете по этому поводу? Bizde bizim niýlik barýanymyz belli däl ýa. Opozisiýaň işinde de bir öňüçlikler görünen ok. Ondan diýe hemme zatdan beter halk ýene ejir çekýän halk diýe. Ýönem diýe şeýle bir hili diýe täsir galýa. Goýa diýe halkyň üstünden niýe bir ýanky tejribe geçirilýän ýaly bolup görünýär diýe. Şu arada nähili pikir edýän. Halkyň üstünden kimiň tejribe geçirýäni hakynda bilenmek sen nämäni gödüňde tutýaň? Şu opozisiýon güýçler, ýa-ni şu opozisiýon liderler üstünde tejribe geçirýärmi ýa-da halkara güýçleri tejribe geçirýärmi? Şu nämäni gödüňde tutýaňyz belli däl. Ýöne hakykatdan ham käbir adamlar tir netije garaşýarlar-da. Näşe hereket edip başladyk, indi birden netije bermeli. Men pikirimçe şu taýda
hiç tecrübe de yok, adam yok, halkın öýüdi düşünmeli, öýüdi düşünüp ayağı alsa halka şo yetmeýän zat birazjyk uýanyş ýeten okda. Şonda hiç kim öňünden tecrübe de geçirebilmez, onu ulanyp bilmez. Halk öýüdi kuany öýüdi çöder. Şoň şunyne meňem geçirip oturup gepleşip bilen ma şu taryhdan zatdan maglumat berip aýdyp şo birazjyk giňişirek halkyň birazjyk aňyny oýurup biläjek zatlary berip şo oýurmak üçin edip oturýarlar. Şunun beýleki illeşlenmeden şoňa çagyrýan diskussioner geçirip şu zatlary nädip nimet aňmala aşyrmaly. De birazjyk şu giňirek düşünje ýeten o. Inniki soraw eger Gurbanuly öwedisle bilen ýa-da mejburi ýa-da ýurtdan gaçaýsa, haýsy ýurda barsa da şonuň jenaýatkärligi bilinip durka, şoňa we onuň tokumuny beýleki gaçanlara gaçyp atalga bererlermika? Oğurluk pullar, içem gitti, yüpem gitti ola ayarmaka. Eger yurt başına iyiliň ağasyna ağlajak güýçli bir adam gelip amakly şolaryň ýydyna düşdi. Pullary we oğurlary ýurda gaýtaryp getirip tuğ edip bilermika? Belki bu oğurlar daşary ýurduň raýatlygyny eýýäm alandyrlar. Ondan şol ýurtlar bu meniň raýatym diýip garşy çykmazmy? Bir oğruýynyň hukugy diýip bir döwletiň bar baýlygy gitmeli bolaýarmyka diýip illeşmek alada bildirip ýalypdyr. Onu öwrüni Yakov diýip adlandyran illeşmek. Yerlikli soraw, Niştaýda bir zat da şol hakykatdan daşary ýurda çykyp gaçyp gitseler pullarym alyp şolar onuň ýygyna getirip bolarmyka diýip soraw berýär-de. Ondan şo ýurt baran ýurtlar goramadmy şolar diýip. Şonu gorama diýip etmeli häzirde. Şoň şu men çagyryş edýän näme Saparaga da Halmurada da beýleklerem öýdüňizde bar bolan maglumatlar, şular oğurluklaryna degişli maglumatlary häzirden aş etmeli, jemgyýetçiligi ýetirmeli. Şolar gaçyp gidäýende şo baran ýerlerine ýygyna gaýtarlar ýal etmeli. Şolaryň oğurluklaryny öňünden suud edip ýa paş edip goýmaly. Şonam ýetirmeli, goramalarına ýetirip halkada ýetirip nähili ýanky jenaýetçiliklerin üst açylaryň bolsa şonu dokument etrafynda ýa jemgyýetçilige äşkar etmeli öňünden. Şolar gaçyp barma ýal etmeli. Şol edil baran ünleri ýylaryna gaýtyp ellerine gandal geýdirer ýal etmeli. Onu edip bolýar häzirden şoň aladasyny etsek. Ana men ýanky berjek jogabym şol. Inni ýene biri soraw berýär. Salam alaykum agam, men pikirim boýunça jadanyň hyramyň arkasynda duran güýç masonlar şolar dünýäni dolandyrýar diýip pikir edýän şu barada durup geçýärňiz diýip soraw beripdir. Öňi alhamdulillah Allah diýip adlandyrmamyz ýyleşmit. Awa jadanyň arkasynda hem hyramyň arkasynda duran güýçler masonlar diýip eger eýe şey pikir edýän bolsaňyz öňüňizde hem jogabyny beripdiňiz. Awa indi menden näme jogaba garaşýanyňyzy bilýän yok. Jogabyny bilýän ýaly görünýäňiz ýöne masonlar diýilýän zadyň ilki nämedigini düşünmediňiz. Onu ýalňyşmaňyz mümkin. Masonlar diýilýänler olur ýanky gizlin mafiýada da mafiýada däl. Awa bir gizlin bir ýanky ýa demoniçky ýa şeytany güýjem däl. Masonlar odolunny şu Ýewropada arhitektor bolup işleyen adamlar kamenşikler diýilýär da olary. Şol öz belgilerini goýan eken, belli bir simbollar ulanýan ekenler, olan bir şäkilje öz arasynda kurjoklary bolan, öz toporlary bolan. Awa esasanam şolar gizläp saklayan sungotu bar. Şol ýanky arhitektura degişli sungotlary gizläp öz aralarynda bilimlerini paýlaşýan ekenler. Awa şu masonlar diýilýän ýanky hereket, ýanky gurama şolar ýaly esasda ýüze çykýar. Kamenşikler arasynda, ýanky arhitektorlar arasynda şol jaý gurýan şu imaratlary Ýewropadaky köşkler guran köp arhitektorlar ana şol ýanky ýaly toporlary degişli. Olar öz sungotlaryny gizlin taklapdyrlar. O gizlin gurama bolupdyr, öz boluşdy. Ýöne o taýda bir dünýäni dolandyrýan bir syýasy güýç hökmünde däli sungota degişli zatlar gizläp taklapdyrlar. Ana şol herekete masonlar diýilipdir. Sizin diýen zadyňyz häzirki biziň günlerimizde transnasional bankdan transnasional maliýe guramalaryna degişli. Ana şonu gödeginde tutsaňyz onda ýerlikli bolar. Häzir dünýäni dolandyrýan bir güýç bar bolsa, şol güýç halkara transnasional maliýe guramalary. Şol ellerine pul bolan adam, ellerine puluň stanowy bolan adamlar dünýäni dolandyrýar. Ana şu meseleni biraz öwrenip urursaňyz, onda düşünýärsiňiz. Ýani biziň häkimetlerimiň terden aňyrysynda gidilen ýani adamdan aňyrysynda duran güýçlüň ýanky ýaly guramalary degişligini bilersiňiz. Indiki soraw,
özüni watan millet diýip adlandyran ýelleşmizden siz halky ayaga galdyrjak bolýaňyz. Ýöne halk inni ayaga galdy. Ýöne eger bu işler halkyň garaşy ýaly netije bermese onda näme etmeli? Halk öňküden emmeter ejir çekmeli diýäňizde. Halk ayaga galdy diýäňizde meniň bilen ulalaşamok, halk ýaňy oýuny gurdy. Men şey diýjek. Halk ayaga galdy diýmek üçin uly hereket ýüze çykmaly. Uly hereket öňüni alyp bolmajak ýagdaýda hereket ýüze çykan ýagdaýynda onda halk ayaga galdy diýip bolar. Ýöne halkyň häzirki ýagdaýyny men halkyň ýaňy bir ýöne oýunyp başlamagy bilen deňeşdiriljek. Olam häzirki wagtda bizim görüşmedi ýaly daşary ýurtlarda bolup geçýär. Bu daşary ýurtlardaky diasporaň arasynda da ören azajyk prosentiniň arasynda näder ýüze çykyp dur. Şoň üçin Ondan aýdýanygda halkyň garaşy ýaly netije bermese onda näme etmeli? Halk öňküden emmeter ejir çekmezmi diýäňizde. Şular ýaly hat ýazýan başga da kommentariýa ýazýan illeşlerimiz barda. Bu diýe adamlar netije garaşy ýaly näme bir netije görnenok, näme üçin ýa opozisiýon guramalarymyzdan mene liderlerimizden bir netije görkezip berenoklar. Ýöne gurrun ýaly bolup dur. Ondan birden ýa bu işler diýeň başa barmasa ýanky şularda gatnaşan adamlaryň soň başgalasyna ýa özlerine ziýan etmezmi? Bulara häzirne öz janlaryny ortaga goýup şeýip hereket edýärler. Soňam siz bunu taşlasaňyz bu işlerim uğruna barmasa diýip neme diýäňizde, ätýaşlyk edýäňiz, uwatyrlyk edýäňiz. Onu da düşünýän ýöne bir zada ýene düşünmeli. Şu başlanan iş ýa-ni ýüňde gözüňe tutulýan ullukan bir işin, proýektiň bir ýaňy başlangyjy diýip düşüniň. Gaýrat ediň. Şolunne biz başladyk bolýan ýer tir netije bermeli diýip düşünýän bolsaňyz, onda başyna gelmeýän. Sebäbi şu dünýä taryhynda görüp otursa, şu bu ulu üstünlük gazanan ýurtlarda bar, şu demokratik prosesleň başyny başlap, rewolýusiýa geçirip, häkimetleri agdaryp, şu ulu işler amala aşyran ýurtlarda, milletlerde şular ýaly işler uzak ýyllar, hatda asyrlaň dowamyna alınıp barlan işleň netijesi hökmünde amala aşyrylan. Men aýdamok şu asyrlap dowam etmeli. Ýöne şu başyna gelemizden soň şu işi şu uzak wagtlap alyp gitmeli bolsa şoňa kaýyl bolup şoň başyna gelmeli. Eger bir kaýdan soň hökman bir zat bolmaly garaşýan bolsaňyz, onda siz ýalňyşarsaňyz, onda sizin lapyňyz keçip bolar. Onu men öňünden aýdaýyn. Şu işiňiň başyna gelýänizden soň şu 10 ýyllap dowam etsin, 20 ýyllap dowam etmeli bolsa, şonu men ahyryna ýetirip bilmeýän, men çagalam etmelem bolsa, şu işi dowam etmeli diýip düşünmeli. Ana şonu et bilen gelmeli. Şoň üçin bir ýarpy bolan ýygyna gaýtjak bolsaňyz, eger şu oglar ýa-ni türkmende bir nakyl barda, oglan howrugor tuğdana wagtynda bişer diýen bir nakyl bar. Şolar ýaly her zadyň öz wagty gelmeli, her zat bişişmeli. Şonu bişişdirmegen bizim özümize bagly. Eger biz ýöne garasyndan baryp ýygyna gaýtsak, şonu biz bişişdirip bilemdi. Şonu bişişdirmek üçin şol iş ýygy giderli, sistematik ýagdaýda alınıp gidilmeli. Ödem köp tarapdan alınıp gidilmeli. Nimaga aýdyp oturýarlar da, näme üçin Berdim Homedowy garşy şoň häkimetden gitmegini çagyryş edip çykyş edýän, az çykyş edýän, köprak çykyş edýän. Men şo düşündirjek adamma da şu her tarapdan alyp barylmaly. Men edýän çykyşlanmaly, taryh fal getirip, siýasatdan masal getirip, siýasat guruluşlar barady, döwlet guruluşlar barady, edýän çykyşymam şu uly işin bir bölümi. Şonu şeýle düşünmeýän, hemme adamlar ýöne mitinge çykyň diýip gyýgyryp oturmaly, hemme adamlar diňe haramda gün bolýup gyýgyryp oturmaly diýip düşünmeýän. Şunu her kim öz ýerini özü çetmeli. Aýdaly Lukmanmy, şo Lukman geljekde Türkmenistanyň saglyk ulgamynyň işiniň nähili gurulmaly barada çykyş edebilýärmi? Etsin. Molummy? Bilim ulgamynyň işleri nähili gurulmaly. Şo barada gurulun etsin. Ya da aýdaly juristmi? Juridik tarapdan kanunçylyk nähili ýola goýulmaly. Şo barada öz pikirini aýtsin. Ýöne gyýgyryp oturmaly ala adam. Haramda gün boldy. Ya mitinge çykyň diýip. Şoň üçin şeýle düşünmeýän, hemme kişi ýöne şo bir zat edip oturmaly. Onuň şo diňe bir zatyň üstünden şu zatlar alınıp amala aşyrylýandyr diýip düşünmeýän. Hemme tarapdan her kim öz başarýan işini edip şu uly işe goşulmaly. Yerli ýerde. Ana şu wagt şo ýetenok.
Ýöne uluk lozunglar bar, gıykırıklar bar, olam gerek. Ýöne şol işin ýaňy başlangyjy. Şol üçin gaýrat ediňde, ne şu inha biz mitinge çykdyk, 3 ýerlik mitinge çykdyk, näme üçin ýagdaý ýutýanak diýjek bolsaňyz onu çykyp oturma. Şonu bir aýaňyzy çermäp, eliňizi çermäp, biýliňizi guşap çykdyňyzmy? Şol uzak wagtlaýynam bolsa, biz şoňa kaýyl, şugun bolmasa, ertir bolmasa, 1 ýyldanam bolmasa, biz şonu da bir dowam etjek diýip ana şonu etdilen çykma. Bu ýol uzak ýol. Belki gyýtma wagtyň içinde de amal aşmak mümkin biziň garaşýan adamyz. Ýöne şol amal aşmasa da şundan lapyňyz keç bolup oturmaň, eliňizi gowşurmaly, eliňizi sowatmaly. Ýuwaşlyk bilen bolsa şunu alyp gitmeli. Ana men umuman şu gün kaýtjakladym ne? Şolardan barat. Eger başga da sizde sorawlar ýa-da çykýan bolsa, ýa pikiriňiz bar bolsa, çekdiňiz bar bolsa, ýani maňa men aýdanlardan bir düze çykýanlaryňyz bar bolsa, bellikleriniz bar bolsa, ýazyp oturuň. Ony näme geljekki soraw jogap gepleşiklemde de ulanyrum. Belki jogap berjek bolar, men başarmasam özüňiz jogap berjek bolar. Onda şu günlükçe inserip dinleýäniniz üçin köp sag bolun.